Adyk gytçylygynyň fonuna prezident ýene-de ilatyň ýerli harytlar bilen eliter bahadan öpçün edilmegini talap etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 3-nji dekabrda käbir ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň gatnaşmagyna geçiren video şekilli iş maslahatyny Sowda we Daşary ykdysady ara gatnaşyklar ministri Aman Nurdy Işanow ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli ýerli harytlar bilen eliter bahadan öpçün etmek boýunça tapşyryk berdi. Tadahanyň ýazmagyna görä maslahatyň gün tertibine döwlet durmuşynyň meselelerine garalypdyr. Mundan 4 gün ozal 30-njy noýabrda geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde hem prezident Berdimuhammedow ýurdun Sowda ulgamyna ünti çekdi. Şonu bu pudugy gödäwçilik edýän vice-premier Çağrı prezidente hasabat berip, ýurdun bazarlarynyň ilatyň isleg bildirýän köp türlü harytlar bilen öpçün edilýändigini, Sowda dükanlarynyň azyk önümleri bilen şol sanyny gök önümler we miweler bilen bol elin üpçün edilýändigini habar berdi. Hökümet ýygnaklaryna sanyjy günüň dowamyna ýyly-ýylyna döwlet baş tutan derejesinde içerki bazarlaryň haryt üpçünçiligine ünüt çekilmegi hemde döwlet emeldarlarynyň azyk önümleriniň bol elin üpçünçiligi barada edýän gurrunlary Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň ýurdun azyk gytçylygy barada berýän habarlarynyň fonuna bolup geçýär. Azatlykda we beýleki garaşsyz çeşmelerde ýurtda dowam edýän azyk önümleriniň gytçylygy barada köpçülüge noýabrda ýetirilen käbir habarlaryň gysgaça chronologiýasyna ser salsak, 28-nji noýabrda Türkmenistanyň kronikasy paýtagat Aşgabatda ýerleşýän bir dukanyň öňünde çörek nowatyna garaşýan adamlary görkezýän video ýazgy paýlaşdy. Neşir adamlaryň sagatlap çöregiň nowatyna garaşýanlygyny belleýär. 27-nji noýabrda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Lewap Taşow we Mary vilayetlerinde mundan ozal her adam başyna 4-5 kilogram aralygyna döwlet bahasyndan ýeňillikli satylýan un normasynyň mundan beýlek her maşgala başyna 10 kilogramy düşürilendigini habar berdi. 21-nji noýabrda Türkmenistanyň kronikasy Balkan vilayetiniň Serdar şäheriniň bir ýaşaýjysynyň sözlerine salgylanyp, etrawyň döwlet dukanlaryna ilaty resmi bahadan satylýan unyň normasynyň maşgala başyna 10 kilogramy düşürilendigini, onu alýan serdarlylardan özleriniň pasportlaryny we çağılarynyň dogluş hakyna şahadatnamalaryny görkezmegini talap edilýändigini habar berdi. 19-njy noýabrda Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy Daşow vilayetiniň çägine ýerleşýän döwlet dukanynyň öňünde oktyabr aýyna dören ýüzlerçe adamlyk çörek nowatyny video düşürip girnenlik şertini azatlyga ýollan habarçynyň şahsiýetini anyklamak üçin howpsuzlyk gullaklarynyň 300 töweregi adamy soraga çekendigini habar berdi. 19-njy noýabrda Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy Lewap Mary we Daşow vilayetlerine döwleti degişli azyk dukanlarynyň öňünde un we çörek önümlerini satyn almak üçin uzun nowatlaryň emele gelýändigini ýerlerdäki çeşmelerine salgylanyp tasdiklady. 18-nji noýabrda Türkmenistanyň alternativ habarlary Daşow vilayetiniň Görogly etrawyna ýerleşýän bir dukanyň öňünde dören un çörek nowatyna 2000 goloy adamyň ýazylanlygyny habar berdi. Neşiriň maglumatlaryna görä howpsuzlyk gullaklarynyň işgärleri nowatlarynyň arasyna siňip, olar video ýa-da suraty düşürýän hemde güýç gullaklarynyň dönük atlandyrýan adamlaryny gözleýär. 15-nji noýabrda Azatlyk radiosynyň Günnäger Türkmenistanyň habarçysy Türkmenabad şäherine döwlet dukanlarynyň un satyn alýan adamlardan öý dolandyryş edarasynyň guwahatyny talap edýändigini habar beripdi. Onuň sözlerine görä şäheriň tas her bir döwlet dukanynyň öňünde 100 töweregi adam un çörek nowatyna garaşýar. Ýöne dukan garaşýanlaryň köpsini un bilen üpçün edip bilmeýär. 12-nji noýabrda Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagyň hususy Sowda nokatlaryna çöregiň bahasynyň 1 manatdan 5 manada birden 5 esse gymmatlandygyny habar berdi. Bu habarlaryň hemde döwlet baş tutan derejesinde azyk önümleri boýunça ýyly-ýylyna edilýän talaplaryň fonuna Türkmenistanyň döwleti degişli 7 kanalyň üçsünde her gün jemi 15 gezek efire berilýän Watan habarlary gepleşigi 3-nji dekabrda ilatyň un we çörek önümleri bilen kanagatly üpçünçiligi barada video reportaj ýaýlama goýberdi. Video habarda Mary vilayetinde ýerleşýän bir kärhanada öndürilýän çörek önümleri görkezilýär. Hem de ilatyň çörek önümleri bilen dolu üpçün edilýändigi tekrarlanýar.